Türkmenistanyny buğday öregdogam edýär we resmi media döwlet garmanyna buğday tawşyran kärenneçiler bilen prezidentiň garlary başlan wagtyny tawşyrşýaly öz wagtyny hasaplaşyp geçirilýändigini habar berýär. Emma Azatlygyň habarçylar bankomatlaryň öňünde uzak nowata duran pullaryny wagtyny alyp bilmeýän kärenneçileriň video şekillerini berýärler. Türkmen telewizionynyň görkezýän video ýazgylary Gowweýnen kärenneçileriň öz zähmet taklaryny maňlaya sylyp alyşlaryny görkezýär. Ýöne hiç bir nowatsız bankomatdan pul çykarýan adamlaryň ýüzünde gözünde hiç bir şatlyk alamaty görünmeýär. Muňa derek olaryň kamerasynyň işaratlaryny ýerleýän gözlerinde nähiller bir howsala, gorky ýa-da tawinlik bar. Azatlyk habarçylarynyň howpsuzlyk aladalary sebäpli olaryň bankomatlaryň öňüne düşüren videolaryny çap edip bilmeýär. Ol videolarda döwlet telewizionynyň videolaryna kadan tapawutlykda bir bankomatyň öňünde onlar çadam nowata dur. Döwlet telewizionyny bolsa boş, ýani adamsyz duran bankomatlary bir kärenneçiniň olaryň içinden birini taýlap arkaýyn pul çykarşyny görkezýär. Azatlygyň bankomatlar we pul nagdlaşdyrmak kynçylyklary barada mundan öňki aýlarda çap eden habarlaryndan belli bolýaly Türkmenistanyň bank kartlaryna geçileli we adamlar pul nagdlaşdyrmakda ul kynçylyk çekýärler. Türkmenistanyň Merkez Bankynyň odalky başlygy Hudaýberdi Orazowyň pikirçe bankomat sahnalary Türkmenistanyň göz boýagçylyk siýasatyny görkezýär. Ol prezident Berdimuhammedowyň bank kartlaryna geçip reforma diýip hakykatda adamlaryň ýagdaýyny kynlaşdyranlygyny aýtdy. Berdimuhammedowyň siýasaty esasy göz boýagçylyk. Reforma diýip adamlara berilen ýeňillikleri, o kömegi şonu ýasalýar.